Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan Nurwan. Azatlyk radiosynyň bu hepdäki esas temalar Azatlyk websaýtynda iň köp okulan, iň köp dinlenen makallalarymyz we söhbetlerimiz Türkmenistanyň gaz arzuwlarynyň soňy. Berdimuhammedow sapara gelen Mirziýoýew bilen özbekçe gepleşdi. Aşgabat Jenewada raýat hukuklary barada hasawat berýär atly habarlar boldy. 8 mart söwdasy meşhur türkmen kinoçusy Hojagul Narliýew 80 ýaşady. Putiniň ýaş armiýasy bilen tanyş bolun. Parahat 7 etrapçasynyň eýesiz itleri atly video reportajlarymyz, surat sergilerimiz bolsa, bu hepde has köp tomoşaçy çekdi. Türkiýe türkmen migrantlarynyň konsullukdaky tejribeleri Berdimuhammedow sapara gelen Mirziýoýew bilen özbekçe gepleşdi. Aşgabatyň awtolawlary adamlar sergezan edýär atly habarlarymyz we gepleşiklerimiz bolsa, kän söhbetleşjekdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň bolýan temalaryna goşulmagy, öz pikir tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Türkmenistanyny birden 8 mart bayramçylygyna gabat gahrman dünýä beren enesiz diýip golaýda 3-nji möhlete saýlanan prezidentiň ejesiniň kultunyň güýçlendirilip başlananyny gaýdylýar. Mehriban sızana can süvenimi Unuk yaşan edin mehrim enesi Başı yer şeyne beyik enebi Kahramani dünya berin enesi Gerçi oğlu dünya berin Prezident Berdimuhammedow prezident saýlawlarynyň öňünden ahyrly işçiler bilen duguşanyna halkara aýallar gününe ýurdun gelin ýyllaryna täze öreden aýdymlaryny sowgat etjekdigini has öňünden habar beripdi. Munyň üstesine ýurdun aýdym salmış doklary bahar bayramyna arkadagy dünýä beren eni hakyndaky aýdym hem sowgat alana meňdýär. Kahramani dünya berin enesi Gerçi oğlu dünya berin enesi Mundan Türkmen metbuatyny prezident Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Anaýew, kakasy Meýalkuly Berdimuhammedowyň atlarynyň götergilenişi, olýa beýleki ýerlere dakylşy, heýkelleriniň açylyşy barada habarlar çykypdy. Şeýle de prezidentiň ogul Serdaryň wezife basganjaklaryna ösdürilýänligi, parlamenti deputat saýlananyny barada habarlar çykypdy. Berdimuhammedow prezident saýlawlary makalyna bir näçe gelek ejesi we gyýyllary bilen görünen bolsa-da, maşgala agdalarynyň arasynda esasan Agtygy Kerimuli bilen ýyla çykmagy gowy görýär diýip bilinýär. Şeýle de onuň kakasyna bagyşlap, älim içire at geder diýip ýöri bir kitap ýazmagy Meýalkuly agasylygynyň ullugyny aňladýar. Emma muňa garamazdan 2015-nji ýylyň bartyna ejesiniň näýe üçin prezident Berdimuhammedow Türkiýedäki iş saparyny gysgaldyp, Türk lideri Recep Tayyip Erdogan bilen planlaşdyrylan duguşsuny goýbolsyn edip gysgaly Aşgabada dolandy. Bu habar Türk we Türkmen habar terişdelerine ile yetirildi. Şonuň bilen bir wagtda prezidentiň ejesi Oglabat ejeniň ady döwlet eýçiliginiň näkimiýetinde Meýalkuly aganyň adynyň agdalşy bilen deňeşdirilenini juda az eşdilýär. Döwlet başçysynyň aýalynyň ady bolsa asla eşdilmeýär we ol saýlaw makalynda hem görünmän oňýar. İkinci tarapdan Berdimuhammedowyň prezidentlik eden başga iki möhletiniň dowamynda öňkü prezidentiň şäher merkezindäki esasy heýkeli, şeýle de onuň ejesi Gurban Sultan ejeniň 8 mart bayramçylygyna eteginde köpçüliklerin gül goýulan heýkeli merkezden aýrylyp başga ýere göçürildi. Mundan başga öňkü prezidentiň we onuň ejesiniň atlary Niýazowyň kalendar siýasatynyň ýatyrylmagy bilen A ýadyndan hem aýryldy. Olaryň atlarynyň başga da käbir ýerlerden aýrylanyny gaýdylýar. Şol wagtda entek öňkü prezidentiň özüniň we maşgala agdalarynyň atlarynyň dakylan ýerleriniň köpüsiniň miýlemän rolunu gaýdylýar. Türkiýede ýaşaýan türkmen migranty Rozbaýyň pikirine görä, ilk halk Berdimuhammedowdan biraz reforma garaşdy. Emma soňol mediada atasyny, kakasyny, inni bolsa ejesini wagt etdirmek bilen öňkü prezidentiň döreden maşgala kultundan uzaga gidip bilmejekdigini görkezdi. Şeýle de Rozbaý halkyň bu çäreleri mezuri, alasyz we gorkudan gollaýanlygyny aýdýar. Adamlar bunu koldap durana onlar bu çarelere mecburi giderlikleri ve aydıp dururlar. Velayatsın ya etrafdaki medeniyet öğün işgərleri ya mektepteki çağalar. Rozbaý Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde özüniň Türkmenistanyny bir maşgalanyň kultunyň döredilmegine gaty gynanýanlygyny aýtdy. Şeýle dol çözülmeýän işsizlik meselesiniň barka kän aýaly daşary ýurtlardan iş görlemäge mezur edýänligini sözüne goşdy.
Türkmenistan'dan Türkiye'ye gelen zenarların hiç sani yok. Günde diyen yalı bir 30-40 tane adam geliyor diyen yalı iş demeli. Ama giden yok, gelibilen olsa geliyor yani. Yerli synçylaryň käbir Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ejesi Gurban Sultan ejeniň adynyň ýuwaş-ýuwaşdan gara süýşürilip, bu ýerde dören boşlugyň Oglawat ejeniň kultuny ýokarlandyrmak bilen dolduruljakdygyny saklaýar. Arkada dünýä beren enetennip aýdym-aýdyp başlamaklary belki de Gurban Sultan ejeniň çykarlan şöhrat tekçesine inni Oglawat ejeniň çykarylacagyndan habar berýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran 50 ýaşly Aşgabatly mollum Azatlyk radiosyna aýtdy. Kepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň zemini halkyň ses tapgyryndan Balkan vilayatynyň Serdar şäherçesinde ýaşaýan 50 ýaşly öý hojalykçy ardy bilen geçirilen söhbet esasynda dowam etdirýär. Türkmenistanyň kawarçymyz Sultan Açylova ardadan daşary ýurtlary iş gözläp gidýän aýallar we işsizlik, maşgala hem çağa terbiýesi barada pikir tejribelerini paýlaşmagyny sorady. Garaşdyrlyk ýyllarynda türkmen denarlaryna mahsus bolan ede we kramad alyp, biziň denarlarymyzyň arasynda bodugy işlere baş goşýarlar köpeldi diýilýär. Denarlaryň bodulmagyna işsizligiň sebäp bolandygy aýdylýar. Siz şu barada nähile pikirde? Şu denarlaryň bodulmagyna işsizlik sebäp bolýar diýip hasaplaýaňyzmy? İşsizlik sebäp bolýar. Gidýän gelin-gyýlar kän daşary ýurtlara. Bu da Türkmençilikde halanlar nagam. Onu da gidýärler-de. Hem adam kynçylyga çydamaýar, hem adam açor ýaşasy gelene, gowy ýaşasy gelýär. Her adam bir pikir bolýar. Mene şondan mykatýan, şu gidýän gelin-gyýlara. Yeter yetmezçiligi hem adam kynçylyga çydamaýar. Çydaýan denanlarmydanma, çydamaýarlaramma. Şonuň üçin gidýärler, şu tak gidip pul getirdik, maşinalyk diýerler, gowy ýaşatyk diýerler. Gelip öýetinlik diýerler, şu tak gidip diýen işdiýärse. Şolaryň ýerinde çagalar hor bolanok. Çagalar hor bolýar. Hor bolýar çaga, ene bolmasa hor bolýar-da. Tertip düzgün bolanak çagada, ene maşalada çaga tertip bermese, atan kyal bolmaýar-da. Ene gitse öýde ha tertipsizlik bolýar. Ýerine çagalarym bodulýar. Ine şolaryň bir okuwdan galyp bir okuwda gatnamaýarlar bolýarmy ilçinde? Okuw etmeýärlerim bolýar. Ene bolmasa ony bakyp oturmasa, seredip, ýitirip, içirip, edip, terbiýe okuw ogratmasa, çagalar bagyna ogratip oturmasa, çaga ýatyk galýar. Çaga açor bolýar, öýde geyinip, ütükleşik geyip gide bilmeýär. Öýdüňe belli zator. Ýeçe bolmasa öýde. Şol goýup giderlerinde kime goýup gidýärler? Goýup gidýär, dogan garnaşyna goýup gidýärler. Biri doganly goýýar. Ya adam sagalya ýygyna. Erkatam nem aýal bolmaýar. Aýal olar nire barýar, nire gelýär diýmeýär. Onuň çaga da bodulýar. Çaga da tertipsiz bolýar. Men şu meşeýli. Şol gidip bir gazanç edip bilmän bir kynuna düşüp gelenler bolýarmy? Kynuna düşüp gelenlerim bolýar. Kynly gördük. Otata gazanç edip bilmedik diýip giden ökünt bererler amma. Ýöne köpse ay gellik maşina etinlik, öýetinlik diýerler, gowy ýaşatyk diýerler. Gelip onu maşinada etinýärler. Biziň şedenarlarymyzda şu ýagdaýdan çykarmak üçin döwlet tarapyndan nähilek çäreler gerek diýip biz gasaplaýanys. İdare kerhanalar köp bolsa, işsizlik ağlarsa gelin-gyýlarymyzdan işlesek taş gelin-gyýlar. Hemmesine mahally okamana yarap duranak bilýäni we bilmeýäni we her kimin bir ýeňlere işläse gelýär. Şolar ýaly idaralar açylsa gowulsak, mana paýtagtymyzda bana bizde de bir tekstil fabrikler çadam işleýär, şoza bir topar adam iş ally. Şolar ýaly köp bolsa gowulsak da. Yün fabrika açsalar, egirme tokma, egirtilse, taratılsa, kesetilse, alınacak keşek haritler taşolar. Keset ağyıtık gitti de aramızda yok da. Keset bilen ayarlarım yok olun, keset bilenim yok. Şu yaşlardan dine şu devletin halısı bilen on yerliyat da. Okuw esbaplar için portföy bolýar, çağalara. Şolara gerekli zatlar açılsa, şu fabrikler kurulsa, näçe iş orlar açılacak. Gelin-gyýlarymyz işlesek de şonu. Şolar öndürýän fabrikler açylsa, gowy bolsak da. Her adama iş tapylsa, köp adam iş orly bolsak. Şoňa bizem umyt et garaşat berki şeýle bolsunlar. Hormatly dinleýijiler, Balkanly ardy bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlük bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini Magtym Ulynyň kitaplarynyň Türkmenistanyň neşr edilişi baradaky söhbetlerini dowam etdirýär. Ma'lum bolýar, golayda Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýow Türkmenistana sapar edende Türkmenistanyň prezidentine Magtym Ulynyň Daşkentde türkmen diline çap edilen kitabyny sowgat berdi. Şoňlan birlikde Özbek edebiyatçylarynyň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä 1991-nji ýylda Magtym Ulynyň Özbegistanyň adyndan 30 kitap çap edilipdir. Emma Türkmenistanyň Magtym Ulynyň kitaplarynyň neşir edilişiniň garaşsyzlyk ýyllaryna juda pese gaçanyny gaýdylýar. Biz bu arada Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Amanmurat Odaly bilen Magtym Ulynyň kitaplarynyň Türkmenistanyň neşir edilişi barada gysgaça maglumat berseňiz. Döndemel bir ýa-da eser döwründe Magtym Ulynyň kitap goşgular ýygynyny tutuş etler boýunça 60'dan köprek gerek Türkmen ve beýlek dillerde neşir edildi. Garaşsyzlyk ýyllaryna bolsa Magtym Uly bary ýogy 3 ýyllyk neşir edildi. Ýöne şeýle bir ýagdaý boldy, garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna Magtym Ulynyň 3 tomlugy neşir edildi. Ýöne 3 tomluk etler döwür taýýarlanan 3 tomluk iqtisady mali sebäplerine görä etler darganynyň ýannaky ýylllarda çap edilmän soň taýyny kitaplar garaşsyzlygyň başky 2-nji ýyllaryna neşir edildi, çap edildi. Olary garaşsyzlyk döwrüne değişini neşir diýip goşmak bolanok. Garaşsyzlyk döwründe Magtym Ulynyň jemi 3 ýyllyk kitap neşir edildi. 11-njisi 2008-nji ýylda Magtym Ulynyň goşgularynyň bir tomlugy, ol gönnün 1976-njy 1959-njy ýyldaky neşirler gönnün göçürüp ýöne latin grafikasyna neşir edilipdi. 3 ýyllyk täzelik ýokdy neşirde. Soňra da bir yerlerden Magtym Ulynyň doglan günüň 290 ýyllyk diýip bir razy oýlap tapdylar. Şu bilen maýarlykda 2012-nji ýylda Kisrek sowgatly kitap, 2014-nji ýylda bolsa uly gowrunly sowgatly kitap ýa-ni Magtym Ulynyň goşgulary ýygyny neşir edildi. Olar owadan neşirler ýöne oňa ýerleşdirilen goşgularyň hili bir başga urrun. Ýoksa Amanmurat, siziň pikiriňizçe bir ýeterlikmi? Bir juda az, sebäbi Magtym Uly bir türkmeniň ruhy ahwalaty. Magtym Uly bir türkmeninde günnogorum adam oňat ýol ýörelgeleriniň ünlüçisi bir Magtym Ulyny etser döwrün ideologiýanyň pida urban edipdiler. Döwlet ideologiýasynyň häzirem şol bir hili dowam edip Magtym Ulyny bir ideolog behwid üçin ideology utuş üçin ulanyp aslında Magtym Ulynyň infanperwer ideýalarynyň we ýaş nesli bir habar goýýarlar. Sebäbine 26 ýylyň içinde bary ýok 3 nesil bir ullar üçin uly gitdi, ýaş kişiler üçin uly gitdi. Magtym Uly şol bilemok men ondan aňyrdan ähli bolup şu hamanitler döwründe de häzirde Magtym Uly öz derejesinde öwrenilmeýär. O hakymda hakyk baha berilmän boldy. İdeologiýanyň behwüşçin ulanyp gelýän adamlar öýlesi beýikçäher. Amanmurat, Taparmurat Niýazow bir gurrungyny Magtym Ulynyň pessimist şahyr bolanlygyny, terki dünýälige erkin alranlygyny aýdypdy. Eýsem Magtym Uly belki könelendir, şu döwrüň ruhyna gawat gelýänler. Siz şu pikire nähil garaýaňyz? Bir kalp pikir, sebäbi sardyn pikir. Umum adamlar kymmatlyklary hiç wagt ol könelenmeýär. Gaýtam şol altın kumuşun könesi olmaz diýilýär, ol altın kumuş ýalyp ondan kymmatlyklaryň gitdiňçe arzygy artýar. Ýöne şonu halk köpçüligine näme derejede hödürleýär, onu tumşuny ýygyryp halka haman niýazyň sözleri bilen aýtdym bir terki dünýä şahyr hödürleýän elbetde Magtym Ulyny okamadyk, öwrenmedik, ýaşnetliň şeýle ters bahanlanmagan mümkin. Ýöne Magtym Ulyny okan, Magtym Ulyny özüniň ýol ýörelgesi, özüniň ruhsyrda şahatlayan adamlar üçin Ulyny uly gurgy ýol Magtym Ulynyň däli şol adamlaryň da temsilçiligi bolýar. Magtym Uly könelenmeýän hazine. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly şahyr Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyny bilimiň ýagdaýy barada söhbetlen dowam etdirýär. Fevral aýynda Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň bir näçesi wezipesinden çetleşdirildi.
Magtymuradyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň rektory Gurtniyaz Hanmuradov işde öýberen düýpli kemçilikler üçin näip gözipetinden oşadyldy. Türkmenistanyň Döwlet Transport we Ara gatnaşyk institutunyň okuw bölümi boýunça prorektor Dörtgul Wellekow, Türkmen Döwlet Maliýe institutunyň okuw işleri boýunça prorektor Alim Muradow, Owudhan adyndaky Injenerçilik Teknologiýa Üniversitetiniň prorektor Agoýl Orazgylyjew, Magtymuradyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň prorektory Anna Tertibowa, Niyaz adyndaky Oğuzoluk Üniversitetiniň prorektory Yusuf Weliýew hem umumy diplomalar esasynda wezifelerinden oşadyldy. Yerli tinçileriň köpüsi bu kadr salşygyny bilim pudagyna çün kökürünü gaýdylýan korrupsiýa bilen aglanşdyrýar. Emma döwlet tarapyndan bir kontrolda saklanýan metodda bu mesele barada dilýarylmaýar. Şonuň bilen birlikde prezident derejesinde hakyky bilimli kadrlar ýetişdirmek zerurlygy gaýta dile getirilýär. Bilim reformasy boýunça başda käbir ädimler ädenligine garamazdan prezident Berdimuhammedow ýurdun şuňky ykdysady kynçylyklara gelmegine gönlüň roly bar diýip bilinýän bilim pudagyna korrupsiýany kän agdamaýar. Adatlyk radiosu bilen söhbetde bolýan yerli tinçilerin käbir bilimdäki korrupsiýa hökümet ýolbaşçylary bilen deň hatarda okumajak çağalaryny para peşkeş bilen diplomly diýen enatalaryň hem uly goşant goşýanlyklaryny aýdýarlar. Käbir tinçiler bolsa soňky 25 ýylda wezipe berlenen we iş başarmazlykka beýle diplomlar esasynda wezipeden aýrylan adamlaryň arasynda hakykatda çyny bilen okujak emma tanşyya pulu bolman üçin okuw ýerip bilmedik garyp ýaşlaryň ýerini alan pully ýa tanışly diletantlaryň köp bolanyny aýdýar. Adatlyk radiosu bu ýagdaý barada pikirini almak üçin Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halyny studiýa çağırdy. Hudaýberdi dogurdan siz bu ýagdaýa nähili baky berýäňiz, nähili pikirleriniz bar Türkmenistanyň şo bilim hem kadr meselesinde dören häzirki ýagdaý barada? Olu bilen kadr meselesi ýurdy dolandyrýan iň esasy güýçleriň biri hasap edilýär. Hatda Ýowuz Stalin zamanynda da kadrlara aýratyn seredilýär eken. Şol kadrlaryň ýetişmegine döwletiň roly ören ýokary. Hudaýberdi başla sözüň ölenine şo yerli tinçileriň biri hökümetiň roly bilen birlikde şo diletantlaryň diplomly bolmagyny enatalaryň köp rol oýnanyny öňe şu barada siz näme pikirde? Ol gönden belli zat, ol biziň öz tanışlarymyzda da şeýle boldy. Meselem bir iş başarmayan adam özünden pes çağasyny ýene şol ura gönükdirjek bolýar. Meselem bir ýazjymyz gaty bir egbar ýazyjydy, oňy sözüni öz ogluny ýene Moskwanyň Edebiýat institutuny berdi, onun ýazjy çykarjak boldy. Şolar ýaly ýagdaýlar gaty köp. Men şoňa geň galýadym, näme üçin özüm görüp bilip durkan ýene de şol ura iterýän öz çağaňy diýip. Ýa-da çağanyň ukuypsyz taraplar bolýar. Meselem fizikadan, matematikadan ýa-da bir şoňal bir gaty çyrçyrymly akyl bilen işlemeli ugurlary özüniň başarnyksız çağasyny ýerleşdirýärdiler. Şoň bilen birlikde beýleki ugurlar bar, ýeňil ugur diýilýän. Meselem biziň bu torun ugurumyzyny dil, edebiýat, filologiýa ýa-da tarih ýa-da beden terbiýe şol ugurlary da gaty gömük hiç bir zady bilmeýän okuwçylary ýerleşdirýärdiler. Şo zatlar menne gaty geň garaýş döredipdi. Meselem 66-njy ýylda men okuw girenimde bize türkmen dilinden giriş sapagy başlandy. Şonu bir okuwçydan muallim sapagy sorady, ol hiç zat bilen ok. Ahirinde sen adyň kim diýdi? Adym Meret durdy diýdi. Onu şo adyny öz adyň alty düşümde üýtgetdi. Ol alty düşümde öz adyny üýtgedip bilmedi. Hatda baş düşümde de dogry aýdyp bilmedi. Ine şolar ýaly adamlar soň bilen gaty sowatsuz, bi-sowat adamlary terbiýelýärler. Beýleki bir tarapdan zehinli adamlar bolýar. Olar ukuyply, olardan bir zatlara garaşýan, ýöne ony enatasy başga bir ugura gönükdirýär. Ýa-da biz soňky universiteti guturumyzdan soň ol 7 ýyl geçende bir duşluk geçirdik. Şol 7 ýylky duşlukda biziň student ýoldaşlarymyzyň epesli bölegi milisiýada işleýär ekenler. O wagt milisiýa diýilýärdi. Şonu biziň dekanymyz belli professor Gumman Sarif, men sizi milisioner boluň diýip okutmanyny mahrin diýdi da. Şolar ýaly adamlar başga bir ugura şol pulu bar diýip öz hünärinden başga bir ugura gidýärler. Beýleki bir tarapdan şol çağda hünär bolsa, eli hünärli bolsa, ol onuň gadry başga bolýar. Hökman bir kompýuter teknologiýasynyň ýa şolar ýaly bir ýokary teknologi ilmlerden däl bir ýöne köp bolsun. Meselem maşin bejerip bilýän ýa ustaçylyk ýa-da bir başga ara gatnaş ugurundan eli hünärli adam bolsa, eli hünärli ýigit ýa-da gyz bolsa, onuň gadry başga bolýar. Ene ata öz şagasynyň bir diplom almagyna däl eýsem hünär almagyna
bir ünfermelmi kadiyan. Bu da verdiğinde şu diplom bilen hüner meselesini getirdin. Da doğrudan käbir pikirlere göre şu diplom meselesi gatkagy almak meselesi häziram dowam edýär. Sizin pikirinizçe bu ýagdaý üýtgetmek üçin Prezident Berdimuhammedowyň diýen hakyky bilimli kadrlarynyň ýetişmegi üçin Türkmenistanda nämeler edilmeli sizin pikirinizçe? Öwrüşük etmek men pikirimçe gaty kyn bolarmy kadiyan. Owul bilen ene atanyň ündöw gerek. Ene ata öz şagasyny şu hüner alar ýaly ugra gönükdirmeli. Ikinji bir tarapdan şol çagalar gowy bilim almaly. Çagalara bilim bermezlik jemgyýetiň iň agyr jinayet işi diýen bir dana söz var. Türkmenistanyň çykyp häzir dünýäniň dürli künjeklerini işläp ýören ýaşlar, türkmen ýaşlary olar, owul bilen ingliz dilini bilýärler. Ikinciden türk dilini, ondan ors dilini bilýärler. Şoň üçin olar daşary çykyp bilýärler. Ýöne häzirki döwürde Türkmenistanyň şertine daşary ýurt dilini öwrenmek gaty kyn bolarmy kadiyan. Sebäbi öňkü bar bolan mektepler, türkmen mektepleri ýa-da ingliz dilini öwrediýän mektepleriň köpsi ýapyldy, mugallimler kadrlary ýok edildi. Şoň üçin ýaşlara ýeterlik bilim bermek kyn diýip düşünýän. Ýene de bar güç bar alada ene atanyň gerdenine düşýär. Egerde hökümet senin üçin alada etmeýän bolsa, diýmek çagaň üçin senin hut özüň alada etmegiň gerek. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi haly bilen Türkmenistanyň bilim hakyna söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owan nepdermi bilen dowam etdirýär. Owan sanly etnik türkmen Lukman Aýşe Oýgun Kawulla Kawarçymyz Samerdan Ulmurady bilen söhbetdeşlikde owa ýerlerine aýallary medisina, saglyk hyzmatyny etmekde alyp barýan işleri barada görüň berdi. Türkmen dinarlarynyň medeni jemgyýetiniň başlygy Lukman Aýşe Oýgun, sen klinik açyp Türkmen dinarlaryny bejerýärsiň, şeýlemi? Hawa, klinige nasalar ýüz tutýarlar, gelýärler, aýallarym gelýärler. Günde klinige näçe näsa ýüz tutýar? Günde 50-60 aýal gelýär bäbeklerden, günde 20-30 bäbek gelýär. Çagy dogurmak üçin ýüz tutýarlar. İçgitme bar. Ekser aýallar al bolýarlar, şoň üçin ýüz tutýarlar. Başga da saglyklar köp. Etrap ýerde klinik etmeňiziň sebäbi näme? Hawa biler türkmenleriň arasynda klinik açdy. Dile düşen ýok. Hususan türkmen aýallar parsy dil bilmeýärler. Öz saglygyny bejertmekde kynçylyk çekýärler. Şonuň üçin bilirim türkmen obasynda klinik açdy. Öz halkymyza hyzmat bolsun diýip olara kömek etýärs. Klinikde dermanxana da barmy? Hawa, dermanxana da açdyk. Dermany biler nasaglara arzan narx bilen berýärs. Biziň klinikimiz hususy klinik elbetde. Ýöne şonda hem nasaglara biz gowy garaşýarys. Olardan pul köp almaýarys. Bir ýoksullar bolsa, olara muhtam emläp berýärs. Türkmenleriň içinde köp kynçylyk bar. Hususan hem aýal maşgalary şäherlere akdyp erkekler bejertmeýär. Biz şol obalara bar, halkyň hususan hem aýallaryň nasaglygyny bejerýärs. Aýal we çagalarda dürli nasaglyklar bar. Türkmen obalarynda döwlet tarapyndan saglyk hyzmatlary elýeterli där. Biz şonuň üçin hem türkmenleriň saglygyny bejermek üçin olary ýardam etýärs. Döwlet tarapyndan hem klinik barmy? Döwlet tarapyndan ýok. Ýöne döwlet tarapyndan bir klinik açylsa gowy boljak. Şurda etrafynda köp adamlar ýaşaýar. Hem merkez Mazar Şerifden ýol uzak. Bir nasag Mazar Şerife gelýänçe köp kynçylyk çekýär. Şonuň üçin hem döwlet tarapyndan bir klinik açylsa diýip halk haýyş etýär. Halkyň kynçylyklary ören köp. Biz olaryň saglygyny bejermek üçin şu ýere bardyk. Başga nähili näsaglar ýüz tutýar? Küçükler gelýärler, motorsiklden ýykylyp gelýärler, daraxtdan ýykylyp gelýärler. Soň bir şola bejerýärs. Hawa içgitme keselleri hem bar ýerde. Berim şolaram bejerýärs. Döwlet habatdan gelýärler. Kelderden gelýärler. Şurda päň dürli obalaryndan gelýärler. Olar razy, bilerden köp razy, köp hoşluk etýärler. Hawa akşamam gelýärler biler, görüp berýärs. Klinikde ultrasound bar, telewiziony maýna bar, gan maýna etmek mümkinçilik bar, test hamilegi etmek mümkinçilik bar, gara sarlama, sarlamany görmek mümkinçilik bar, tuberkulozy görmek mümkinçilik bar. Şeýle keselleriň görmeginiň mümkinçiligi bar ýerde. Sen şol Türkmen dinarlarynyň medeni jemgyýetiniň başlygy. Ol jemgyýet tarapyndan ýeňillikler Türkmen dinarlaryna döretýärsiň bu klinikde. Hawa, asal biz Türkmen dinarlarynyň medeni jemgyýeti tarapyndan bu klinik açdyk. Medeni jemgyýet tarapyndan halka kömek edilýär. Biz o ýerde keçi ýasamak projesini açdyk. Halka keçi ýasamak öğretdik. Hemem ýalyk tokamak öğretdik. Soňam bilen saglyk urundan kömek etýärs.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip oturýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza senlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.